Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 27-nji dekabry hepdeniň çarşembe güni efirde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan odal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen men Gözel Hudaýberdi we tanışýaryn. Ukrainanyň gündöwründaky orsiýetçi separatistler ýetir düşen Ukrain harbiýlerini separatistleriň we Kiýewiň arasynda ýetirleri çalyşmak üçin göz öňünde tutulan ýere ýolladylar. Separatistler ýetirleri Ukrainanyň hökümetine 27-nji dekabrda Donetsk regionunyň konflikt zonasyndaky front liniýasynda Gorlivka şäheriniň golaýynda ýerli wagt bilen öýlen sagat 1-de tapşyrjagyny öňünden habar beripdi. Ukrainanyň hökümet güýçleriniň tutsaklary separatistlere agşam tapşyrjagy aýdyldy. Ukrainanyň häkimetleriniň we separatistleriň arasynda ýetirleri çalyşmak boýunça laşyk 25-nji dekabrda tasdiklandy. 74 sany Ukraina etkili separatistler tarapyndan 27-nji dekabrda boşadylar. Biz olary 306 adama çalyşarys diýip Ukrainanyň parlamentiniň spikeriniň orunbatary Irina Gerashchenko aýtdy. Donetsk regionunda separatistleriň lideri Aleksandr Zakharchenko häzirki şäheriniň geljekki ýetir çalyşmalarynyň diňe başlangyjydygyny aýtdy. Daşary ýurtly investorlaryň ençemeti 2017-nji ýylyň soňky günlerde Orsiýetden öz maýa goýumlaryny çykarmaga çalyşýarlar. Muňa Birleşen Ştatlaryň täze sanksiýalarynyň indiki ýylda Orsiýetiň oligarklaryna we Kremle ýakyn döwlet korporasiýalaryna zarba urmagy bilen bagly aladalanmalar sebäpli bolýar diýilip 26-njy dekabrda media maglumatlarynda habar berildi. Kommersant gazetiniň maglumatynda bellenişine görä 2017-nji ýylyň başynda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň gol astynda Amerikan Orsiýet gatnaşyklarynyň maýlamagyna garaşyp Orsiýetiň ykdysadyýetyne maýa goýumlaryny ýatyryp başlayan investorlaryň umydynyň başa barmanlygyny görkezýär. Avril Wall Street kompaniýasy Bank of America Merrill Lynch banky Orsiýetden 2017-nji ýylda çykaryljak maýa goýumlaryň $1 milliard ýetjegini çak edýär. Financial Times neşrine görä iň agyr täze sanksiýasy Orsiýetiň banklaryny SWIFT halkara elektronik sistemasyndan çetleşdirilmegine degişli bolup biler. Kreml Moskwanyň opozisiýon lideri Aleksey Navalnyň prezident Vladimir Putina bäsir bolup saýlawlara gatnaşmagyny gadagyn etmeginiň Orsiýetiň prezidentlik saýlawlarynyň kanunçylygyny soragy astyna goýýanlygy hakyndaky aladalanmalary ret etdi. Kreml matbuat wekili Dmitri Peskov bu çykyşyny 26-njy dekabrda akşam Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat boýunça ýol başçysynyň matbuat wekiliniň Orsiýetiň merkezi saýlaw komissiýasynyň 25-nji dekabrda Navalny babatynda çykaran gadagançylyk kararynyň Orsiýetde siýasy köp pikirliligi we indiki ýylyň saýlawlarynyň demokratiýa gabat gelmegini uly şüphe astyna goýýanlygyny aýtmagynyň ýa-da gabat geldi. Biz şeýle nokta nazar bilen alalaşyp bilmeýäris diýip Peskov aýtdy. Peskov bolup biljek kandidatlaryň diňe biriniň gatnaşmazlygy saýlawlaryň kanunçylygyna täsir ýetirmeýär diýip belledi. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat boýunça ýol başçysynyň matbuat wekili Maya Kosyanchich Orsiýetiň saýlaw komissiýasynyň Navalnyň jinaýat işine çekilmegi sebäpli saýlawlara gatnaşmagyna gadagançylyk ýeretmegini adalatsyz we nädogry adlandyrdy. Aleksey Navalny özüne garşy gozgulan işleriň siýasy matlaply bolanlygyny aýdyp gelýär. Anjajon şäheriniň häkimi köpçüligiň öňünde muallimleri kemsidinligi üçin jerime bar boldy. Bu karar Özbekistanda öňgörüli we şidilmedik ýagdaý boldy. Ýurdun baş prokuraturasy ýerli suwdyň 26-njy dekabrda çykaran kararyna görä Dilmurod Rahmatullaýewiň köpçüligiň öňünde bir näçe adamy kemsidinligi üçin 5 million soum ýagny $640 möçberinde jerime tölemeldigini aýtdy. Özbekistan 1991-nji ýylda döwlet garaşsyzlygyny yglan edeli bäri ýurtda ilkinji ýa-da häkimet başyndaky adam wezipesi bolmadyklary kemsidinligi üçin kanunyň öňünde jogapkärçilige çekilýär. Munyň öňü tirasynda prezident Şavkat Mirziýow halka ýüzlenmesinde öz işgärleri we adaty raýatlar babatynda hapa sözleri ulanýan resmileri tankid etdi. Özbekistanyň prezidenti resmilerden raýatlar bilen ara gatnaşygy kämilleşdirmegi talap etdi. Pakistanyň we Awganistanyň daşary işler ministrleri Kabulyň hem Islamabadyň arasyndaky gatnaşyklary gowlandyrmak boýunça Hitaýyň geçiren duşugynyň ýa-da bilelikde ýaradan beýanatynda Talibanyň söwüşçilerini parahatçylyk urundaky gepleşiklere gatnaşmaga çağırdylar. Bu çağırış Pakistanyň daşary işler ministri Hawaja Muhammad Asifiň we Awganistanyň daşary işler ministri wezipesini ýerine ýetirji Salahuddin Rabbaniň şeýle-de Hitaýyň daşary işler ministri Wang Yi'niň arasynda 26-njy dekabrda Pekinde geçirilen duşuşyň ýa-da edildi. Şeýle-de ministrler terrora garşy hyzmatdaşlygyň dowam etdirilmegine isleg bildirdiler. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günnälik bilen men ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň Topuk proýektini Gazagystan hem gyzyklanma bildirýär Astana bu arada hem Aşgabat hem delini habarlatdy. Ýöne Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin Owganstanyň üstünden Pakistana we Hindistana urulmakçy bolýan gaz geçirjisiniň üstünlükli boljagyny şüpheli garaýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow geçen hepde Owganstanyň we Pakistanyň prezidentleri bilen telefonda urlaşyp, olar geljek ýylyň fevralyna Topuk geçirjisiniň Owgan böleginiň düýbini tutmakda barasynda gatnaşmaga çagyrdy. Bu arada Türkmen medeniýeti hem habar berdi. Emma Kronika Türkmenistan neşri Berdimuhammedowyň Hindistanyň prezidentine hem telefon edenini, emma Hindi lideriniň bu dawra gatnaşmak meselesini entek tasdiklamagyny habar berdi. Türkmen medeniýeti bu telefon söhbetdeşligi barada hiç bir maglumat bermedi. Şu aralykda Türkmen prezidentiniň Rus kardeşi Vladimir Putin bilen hem telefonna gurulşanyny we Moskwany Topuk proýektine gatnaşmaga çagyranyny belli boldy. Interfax we TASS habar gulluklarının maglumatyna görä prezident Putin Topuk proýektiniň durmuşa geçirilmeginiň näme derejede mümkinligini seretmeliydi. Rus lideriniň pikirine görä Owganstanyň Islam döwlet toparynyň söwüşçileriniň peýda bolmagy we olaryň eýýän Taliban bilen gapma garşylyga girmegi bu ýurtda howpsuzlyk ýagdaýlaryny hassa agyrlaşdyrýar. Bellemeli ýeri Hindi prezidenti bilen olan telefon söhbetdeşligi barada dymşýaly Türkmen medeniýeti Putin bilen olan telefon söhbetdeşligi barada hem dymmagy taýlap aldy. Mundan başga Kremliň medeniýeti Türkmen prezidentiniň Putin bilen söhbetden soň gydanyň ýolbaşçylarynyň 26-njy dekabrdaky sammitine gelmeýändigini habar berdi. Eýdem Türkmenistanyň birden Topuk proýektiniň gurulşyny tizleşdirmek kararyna gelmegi, ikinji tarapdan oňa Ortiýetiň çagyrylmagy we Putiniň Berdimuhammedow bilen söhbetden soň Owganstanyň ýagdaý barada aýdan sözleri näme aňladýar? Azat Ýewropa Adatlyk radiosynyň Merkezi ýurtlar boýunça eksperti Bruce Banner'in pikirine görä, Putiniň Topugyň geçjek ýoluna howpsuzlyk barada aýdanlarynyň jany ýok däl. First, I'm going to have to say that Russia would be much better informed through its intelligence services about what the situation is in northern Afghanistan. Meniň ilkinji aýtjakladym Ortiýetiň aň togullukları Demirgazyk Owganstanyň Türkmenistan bilen terkeden aňry ýüzündäki ýagdaýlar barada has gowy habarly bolup biler. Bu meselede käte çiğişirmeler hem bolsa Demirgazyk Owganstanyň problemalar barada Putin gurrun edip başlany bolsa bu pikir etmeli ýagdaý diýip Banner aýtdy. Biz hem Topuk geçirjisiniň Owgan bölegini gurmagy mümkinligini uzak wagtlap aýdyp gelýärdik. Indi Ortiýet Kreml we prezident Putin hem häzir Topuky gurmagy mümkinligi barada pikir bilen razylaşýan ýalyp ekspert sözüniň üstüne ýetirdi. And it seems like Russia, President Putin and the Kremlin agree that right now it's not possible to build TAPI. Ma'lum bolýar prezident Putiniň noýabr aýynda Eýran eden saparyna Gazprom bilen Eýranyň milli neft kompaniýasynyň arasynda Eýranyň Pakistan üstü Hindistana gaz geçirji gurmak baradaky proýektiň tehnik ykdysady esaslaryny taýýarlamak barada alalaşyk kazandy. Prezident Putiniň Topuk gaz geçirjisiniň geçjek ýoluna kup barada kaladasyny şeýle açyk aýdyp başlamak Moskwanyň Aşgabat gaz wadaryna bäsde şökmünni görmek bilen bagly bolup bilmezmi? Bruce Banner bu soraga Aşgabatdyň we Moskwanyň däl, eýsem Tehranyň hem bäsde şökmünni görýändigini we bu iki ýurduň Hindistana gaz bermekde birleşýändigini aýdyp jogap berdi. Of course, we know that Iran has had plans for a long time to ship gas to Pakistan. In fact, Iran's even built their section of the pipeline. Elbetde. Eýran köp wagtlar Pakistana gaz bermegi planlaşdyryp gelýär we Eýranlylar hem öz geçirji paýlaryny, öz territoriýalaryna geçirjini hem gurdular. Ondan Ortiýet Eýrana, Hindistana gaz bermegi kömekleşdi. Bu Topuk geçirjisiniň köp sebäpleri görä başa barmajagynyň alamaty bolup görünýär diýip Banner aýtdy. Ekspertiň ananjyna görä, bu sebäpleriň biri Owganstanyň howpsuzlyk meselesi bolsa, ikinji sebäp Eýranyň esasy gaz gorlarynyň partaýlygyna we offshore ýataklaryna ýerleşmegi. Eger Eýranyň az çäksiz görnüşde Pakistana we Hindistana olaryň satyn alyp biljek möçlerine ýetirilip bilse, towakkalçylykly Topuk geçirjisini gurmagyň kommersiýa manty piçoga çykýar diýip Banner aýtdy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com
Siz suratlarınızı we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaymerdan Olumrady Kabuldan. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşygyna Awgan topragynda da girişiljekdigi aýdylýar. Torgundy benderneçeli durqutadelenen demir ýol gurulşygynyň açylyşy bolýar. Hemem Awganistan arkaly Pakistana 500 megawatt sagat kuwatlygynda elektrik geçirjisini gurmagan planlaşdyrylýar. Optiki süýümli aragatnaşyk ulgamynyň düýbi tutulýar diýip Türkmen mediýasy habar berýär. Top proýektiniň Awgan bölегiniň gurulşygyna başlamak boýunça ähli çäreleriň görülendigini Awgan resmiler aýdýar. Türkmenistanyň Gorunmak ministri Ýaýlym Berdiýewiň ýolbaşçylygyndaky Türkmen topary Kabulda prezident Gany bilen duşuşdy. Awganistanyň prezident idarasynyň ýaradan beýannamasyndan belli bolşuna görä Türkmenistanyň prezidentini Herat vilayetinde garşy almaga özüniň taýýardygyny prezident Gany türkmen resmilerine bildiripdir. Iri energetika proýektleriň Awgan topragynda howpsuzlygynyň öpçün edilmegi boýunça aladalaryň edilýändigine prezident Gany nagtapdyr. Herat vilayetiniň häkiminiň metbuat wekili Jeylani Ferhadyň aýtmagyna görä Türkmenistanly resmiler Herat vilayetinde saparda boldy. بسیار بلندپایه ترکمنستان به ولایت هرات آمادگی‌ها به خاطر افتتاح پروژه توپی صحبت‌های همه‌جانبه صورت گرفت. Türkmen topary Herat vilayetiniň häkimi bilen duşuşdy. Awganistanyň içeri işler ministrliginiň howpsuzlyk meseleleri boýunça orunmasarynyň gatnaşmagynda Türkmenistanly resmiler bilen Heratda maslahat hem geçirildi. Onda topwa böleki proýektleriň işine Awgan topragynda girişmek boýunça geçiriljek dabaralara taýýarlyk barada gurrun edildi diýip Ferhat aýtdy. Ýöne günorta günbatar Awganistanda howpsuzlyk şertleri ýaramanlygynda galýar. Böyle ýagdaýda top proýektiniň Awgan topragynda gurulşygyny kynçylyksız amala aşyrmak hem ýeňil düşmez diýip bilermenler aýdýar. Öňki deputat Muhammed Ali Şehir'in aýdysyça top proýektine gatnaşyjy ýurtlar onuň howpsuzlygynyň öpçün edilmegi barada bilelikde tagalla etmelidir. Hususan Pakistanyň bu ugurda roli uludur. Pakistan öz behbidini gözüňde tutup Awganistanda ýagdaýyň gadalaşmagy boýunça hyzmatdaşlyk eder diýip tama edýär. Belki şeýle bolsun diýip Şehir aýtdy. نگاه امنیتی به کشورهایی که شریک این برنامه هستند همهشان برای حفظ از این پروژه و بخصوص kişiwary Pakistan top we böleki proýektleriň gurulşygyna başlansa köp adam üçin iş yerleri dürer diýip yerli ilat umidwarlyk bildirýär. Gurulşygy gözüňde tutulýan proýektlerde türkmen ýaşlaryna da işlemege pursat döredilse diýip Herat vilayetinde ýaşaýan türkmenleriň bir wekili Jahangir Jahangiri Türkmenistanyň prezidentiniň haýyş etdi. Türkmenler için mesela gelecekte belki hayırda gittirsin Türkmenler okulu olanlar işe başlar yani hem Awganistan halkyna da gowulacak hem Türkmenistan halkyna da inşallah oňatlyga taraplar gaz geçecek tapi projesi başlasa hemme taraftan behbidine boljak Awganistanyň halkyna has Türkmenlere behbidli bolarmy kadip soňa bilen gaýty Türkmen ýaşagitler şolar işlere goşular yani Türkmenler hem göwüni altynlar hormatly prezidentden haýyşymyz hem Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidentiniň täze ýyla taýýarlyk görmek çäklerini ýurtda ýyladyş ulgamlarynyň elektrik energiýasynyň we tebii gazyň öpçünçiligini bir gözekçilikde saklamak barada tawşyryklaryna garamazdan ýurdun durly künjeklerini kommunal hyzmatlaryny ýygyderli bökdönçlükler ýüze çykýar. Sişenbe günü Daşowuzda ýer bilen goýan güýçli ýagyşdan soň Demirgazyk welaýatynyň köp etraplarıdyr şäherlerinde uzakly gün elektrik togy bolmady. Ýer sagat 10 töwerekleri biziň bollumsaz şeýle-de Saparmurat Türkmenbaşy Ruhwelend we beýleki etraplarda tok kesildi.
yerli elektrik idaralaryna ýüz tutsagam, uğrunu işleýär jogabyndan başga hiç şeýle maglumat alyp bolmady diýip ulug ýuwyan merkezini ýörediji Ilyas Azatlyk radiosynyň yerli çeşmesine gurrun berdi. Ilyas öz ýaşaýan sebitinde elektrik togunyň 2-den sagat 17:30 töweregi gaýtadan berilendigini, muňa çenli günüň dowamyny, işinde hemde hojalygyny, durly kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolandygyny gurrun berdi. Toğun bolmazygy sebäpli awto ýolgadaky enzamlary işletip bolmady. Dolu bir günüm boş geçip, ýekeji şaý gazanyp bilmedim. Öýde de haladilniň işlemeýänligi sebäpli esli azygymyz zaýa boldy diýip Ilyas sözüne goşdy. Gal berse de, daşowuzyň aglaba sebitinde elektrik togunyň bolmazygy dogrusyny ýurduň resmi mediasyna hiç ýyl maglumat berilmedi. Munyň bilen birlikde Gaza Baý Türkmenistanyny, jaýlaryň ýylydyş ulgamlaryny, diňe bir etraplarda däl, eýsem paýtagyt Aşgabatyň özünde de kadaly üpçünçlügiň ýokdugyny we soňky döwürde bu kemçiligiň üstüne gazy energiýany tyşytlamak meseleleriniň hem goşulýanlygyny üns çekilýär. Täze ýylyň öňýanyny kommunal hyzmatlaryna büýükdünüşlükler bilen birlikde ýurduň bazarlaryny, haritlaryň bahalarynyň telimesi ýokurlanmagy we günübirin gerek bolýan zatlaryň sowda tekçilerinden ýitirim bolmagy hem öz gedeginde adamlaryň bayramçylyk şähtine oňoýsuz täsirini ýetirýänligini Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolýan türkmenistanlylar aýdýarlar. Sözümüzün ahirine bellesek, döwlet eýçiligindäki media, täze ýylyň öňsirasyna ilatyň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklar dogrusyna dymyp, gaýta gurulýan dawarlary ýokary derejede geçirmegiň zerurdugyny belleýärler. Gepleýär Azatlyk radiosy. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly bizim yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Orsiýetde okuyan türkmen studentlary viza kartlaryndaky puldan soňky günlerde düýpden peýdalanyp bilmeýänligini aýdýarlar. Orsiýetiň ýokary okuw jaýynda okuyan Şemşat soňky 3-4 güniň dowamında öz kartyndaky puly çekmäge iýdigdirli we şowsuz finansiýallygyny Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Men bankomatdan pul çekmäge finansiýaryn, emma ýalňyş soň ýene finansyň diýen ýazgy peýda bolýar. Şeýle ýagdaý öňüm bolýardy. Bir näçe finansykdan soň käte birden pul çekilýärdi. Şonuň üçin men garaşmak kararyna gelip dukandan iýmäge azyk satyn aljak boldum. Emma kartymdan төлөө geçmedi. Kassada bir näçe gezek finansdym diýip Şemşat gurrun berdi. Türkmenistanly student gyzyň söýlerine görä onuň kartynda öz maşgylatynyň iýberen 300 Amerikan dollaryny golay möçberde pul bar. Türkmen banklarynyň çykaran viza kartlaryndaky puluň soňky günlerde düýpden el ýeterli däldigini Orsiýetde okuyan studentleriň ýene bir näçesi tasdiklady. Azatlygyň söhbetdeşleri bank kartlaryndaky puly nakdlaşdyrmakda öňem kynçylyk çekenligini, aýratynyň soňky aýyň dowamında bankomatlardan puly köplenç bir näçe finansykdan soň çekip bolandygyny gurrun berdiler. Ýa-ni ýakynda türkmenistanlylaryň ençemesi Ýewropa ýurtlarynda we Türkiýede bankomatlardan pul çykarmakda hem harit hyzmatlary üçin tölemekde kynçylyga uçrandygyny aýdypdy. Türkmenistanyň Daşary Ykdysady bankynyň dekabryň başynda çykaran soňky resmi kararyna görä, türkmen banklaryna degişli viza kartlaryndan günde daşary ýurt valutasynda nakdlaşdyrmak üçin göz öňünde tutulan puluň möçberi 50 Amerikan dollaryna, nakd bolmadyk tölekleriň möçberi 100 Amerikan dollaryna barabar bolmaly. Muňa garamazdan Orsiýetde okuyan studentler dekabryň başyndan beri viza kartlaryndan günde çekip bolýan puluň 2500 rubl, ýagny 47 dollar bilen çäklenendigini gurrun berdiler. Türkmenistanyň Daşary Ykdysady bankynyň türkmen banklarynyň müşterileriniň puly daşary ýurt valutasynda nakdlaşdyrmagy we nakd bolmadyk tölekleri amala aşyrmak üçin ketgilen möçberi 2017-nji ýylyň başyndan beri ençeme edek çäklendirildi. Ýanwarda bu puluň möçberi bir günde 1000 Amerikan dollarynyň barabar bolan bolsa, mart-oktýabr aralygynda ol 250 dollara düşürilipdi.
Noyabrda $100 we dekabrın başyndan bäri $50 çenli adaldyldy. Adatlyk radiosynyň ýurdun bank sistemasyny işleýän ygtybarly çeşmesi soňky günlerde Daşary Ykdysady bankyň viza kartlary boýunça ýene täze çäklendirme giridenligini we oňa laýyklykda kart eýsine her aýda $500 artyk pul sarp etmäge ruhsat berilmejegini habar berdi. Inni daşary ýurt valyutasyny öwürmäge we sarp etmäge ruhsat edilýän puluň möçberi deň edildi. Ýagny manady $500 öwürp bolýar we $500 sarp edip bolýar. Dip Adatlygyň çeşmesi adynyň agdalmazlyk şerti bilen habar berdi. Adatlyk radiosy bu maglumaty Türkmenistanyň mali wekillerinden resmi taýdan entek tasdikladyp bilmedi. Adatlyk radiosyň söhbetdeş bolan Türkmenistanly student Şemşat indi orsetdäki okuwynyň ýylyň 2-nji ýarymy üçin töleginiň aladasyny edýär. Onuň sözlerine görä, onuň özüniň we özi ýaly türkmen ýaşlarynyň ençemesiniň okuwy we umumy ýaşaýyş jaýy üçin indiki tölegleriň wagty ýetip gelýär. Şol burakda Türkmenistandan daşary ýurtlara pul bermek üçin viza kartlaryna pul ýatyrmakdan başga ýene ýeketäk resmi usuly Western Union kompaniýasynyň hyzmatyna bagly. Emma bu usulyň hem köpler üçin el ýeterli däldigini adatlygyň söhbetdeşleri aýdarlar. Olaryň sözlerine görä, häzirki wagtda Türkmenistanyň paýtagtynda Western Union pul geçiriş hyzmatlary Senagat bankynyň üstü bilen amal aşyrylýar. Emma dekabrın başyndan beri girdilen resmi düzüne görä, munyň üçin göz öňünde tutulýan dokumentlary başta hataba goýdurmak talap edilýär we bu proses pulun geçirilmegini adından bir aya uzağa çekdirýär. Türkmenistanda nakt valyuta çalyşygy resmi derejede 2016-njy ýylyň başynda gadagan edildi. 2015-nji ýylyň başyndan beri valyutanyň resmi kursy ütkewsiz galýar we bir Amerikan dollary 3,5 manat derejesinde saklanýar. Şol wagtda gara bazarda Amerikan dollary 2,5 messe ýokary bahadan satylýar. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Adatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Adatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Adatlyk radiosy gepleşiklerine dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sultan Açylowa. Soňky wagtlarda peýda bolan maglumatlara görä, geljek ýylda mugallimleriň iş ýükleriniň artdyrylmagyna garaşylýar. Häzir hepdede 24 sagat bolan bir stavkanyň 36 sagata getirilmeginiň ähtimaldygyny öz adynyň eferde tutunmalygyny toran Türkmenistanyň bilim ministrliginiň işgäri aýdýar. Häzir hereket edýän hepdede okutmaly bolan 24 sagatlarynyň hem mektep mugallimleri üçin ýeňil düşmeýändigini mektep mugallimlerinden eşitse bolýar. İş yüklerimiz 36 sagata gelse, bu bizim can sağlığımıza da, eklencimize de juda yarama täsirini ýetirer diýip, Aşgabatly mugallimä Gyzylgül aýdýar. İş yüklerimiz 20 sagat bolanda, onda mugallimler demdiňi alyp, erteki güne işe höwesli barardylar. Biz öz iş yüklerimiz agyr görüp, belki bir öwrüşik bolsa, iş yüklerimiz 20 sagata gelse, bizim arkaýyny işlerdik diýip arzuw edýärdik bilen, bu ýaýraýanmyş işleriň soňuçyn bolaýsa, mugallimleriň arzuwlary ýerle sowruljak diýip Gyzylgül dowam edýär. Häzirki wagtda ýokary bilim bilen hepdede 24 sagat okudýan ýokary kategoriýaly mugallimleriň aýlyk haklary bir stavka işlerlerinde 1440 manat. Şeýle tertipde işläp bilen mugallimler klas ýol başçylygyny hem-de depter barlaklaryny hem öz üstüne alsalar, onda olaryň bir stavka aýlyk haklary 1600 manata barabar bolýar. Klas ýol başçylygyny öz üstüne alan hem-de depter barlaklary hem boýuna düşýän mugallimler 1,5 stavka okudyp bilseler, onda olaryň aýlyk haklary 2400 manata deň bolýar. Bu bolsa esasan hem denan mugallimler üçin juda agyr düşýär. Şeýle iş tertibinde işleten öz maşgalaň barada alad etmäge, ýa bolmasa geregçe demdiňi almaga wagt galmaýar diýip Gyzylgül aýdýar. Ýörite orta bilimli mugallimleriň iş ýükleri bolsa hepdede 16 sagat bolup, olaryň aýlyk haklary 800 manat bolmagy bilen gatdalyna nähile bir goşmaça sagatlar bolmasa, başlamaç klas mugallimleriň aýlyk haklary maşgaleklerden az gelýändigine hem mugallimler ünsüz çekýärler. Eger de mugallimleriň iş ýükleri hepdede 36 sagata gelse, onuň üstüne klas ýol başçylygy ýaly borçlar hem ýüklense, depter barlaklaryny hem mugallimler hökman ýerine ýetirmeli bolýarlar. Ondan daşary erteki güniň konspektleri hem goşulyp, mugallimler mektepde ýatyp bermeli bolarlar diýip, öz adynyň eferde tutulmalygyny soran mugallim aýdýar. Yerli ýagdaýlara görä Türkmenistanyň mektepleriniň käbirinde mugallimlere bir stavka üçin tagatlar ýetmeýän bolsa, köp mekteplerde mugallimleriň ýetmezçiliginden mugallimleriň üstüne ýene de ýarym stavka ýüklenýän halatlaryň hem bolýandygyny vilayet ýaşaýjylarynyň eşitmek bolýar.
bilim işgärleriniň, lukmalaryň aýlyk haklary Türkmenistanda ýokary aýlyklar hasaplanýan bolsa-da, bu ugurdan işleýän işgärler işlemegiň juda kynalýandygy barada aýdýarlar. Mekteplerde okuwçylaryň tertipsizliginden, şäherleriň aşy artdyrylmagyndan, mugallimleriň aýlyk haklarynyň dürli bahanalar bilen tutulup galynmagyndan, halis işe höwetleriniň galmandyklaryny mugallimlerden eşitmek bolýar. Başga bir garaşyp duran iş bolsa, şu mugallimçilik kärinen eýem ara çardım diýip aşawatly bir mugallima aýdýar. Mugallimleriň iş ýüklerini 24 saatdan 36 saata çelle artdyryljakdygyny esdelenmär bolsa, ilmi işden halis sowady. Bir myşmyşuryň ýaýrasa, onuň soňy hakykata barýar. Türkmen resmiýetleriniň ilata bähfit getirjek aladanyň çykmajagyna inanýar diýip mugallimlerni ýetýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu, habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Siriýadaky gozgolançy toporlar ortaýytyň himayatynda geçirilýän parahatçylyk gepleşiklerini ret edýär. Siriýadaky gozgolançy we opozisiýon toporlar ortaýytyň öňümizdäki aý geçirilmegini teklip edýän parahatçylyk gepleşiklerine gatnaşmajakdyklaryny aýdýarlar. Olar Moskwany Siriýada uruş jenaýatlaryna baş goşmakda we ýurtda 6 ýyla çeken grajdanlyk uruşyny hökümeti batyş etmezlikde aýyplaýarlar. 40 goly gozgolançy toporyň şol sany Siriýanyň iri siyasi opozisiýa toporlarynyň 26-njy dekabrda ýyly-ýylyna ýaradan beýanatlaryna üstümizdäki aý geçirilmegi meýilleşdirilýän gepleşikleriň BMG-nyň ýol başçylygyna 2014-nji ýylda bagdalygy berilen ýöne şu wagtda çenli hiç ýyly ötüş gadanylmadyk parahatçylyk prosesinden sowulmagy gödegini tutýanyny aýtdylar. Agdalýan toporlar Moskwanyň öýülderinden Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň wezipeden çekilmegi boýunça edýän talaplaryndan el çekmegi soranlygyny aýdýarlar. Ortaýyt 2015-nji ýyldan bäri öýüdüniň ýykgynçylyk howa hüjümleri bilen Asady penalap gelýär. Biz muny ret edýäris we biz ortaýytyň Siriýada uruş jenaýatlaryna baş goşan agresordygyna güwä geçýär, diýilip 40 gozgolançy toporyň ýaýradan beýanatyny aýdylýar. Ortaýyt Siriýa halkynyň duçar bolan gowgaly durmuşyny ýeňletmekde ýekejede iş bitirmedi we çözügi turuny islenlik hereketi kepil geçýändigini öňe sürýän Ortaýyt rejimi hiç ýyly batyş etmedi diýilip beýanatda bellenilýär. Gozgolançy toporlar şol sany Ahrar al-Şam Islam armiýasy we Gunwataryň penasyna beýlik toporlar BMG-nyň ýol başçylygyna prosese ograrly galýanyny aýtdylar. Siriýada 2011-nji ýylyň mart aýyna hökümete garşy protestleriň basyp ýatyrylmagy bilen tutuşan konfliktlarda 330 000-dan gowrak adam wepat boldy we millionlarça adam öz ýaşaýan ýerlerinden göçmäge mejbur boldy. Kreml 29-30 ýanwar günleri Soçyda Siriýanyň Milli Dialog Kongresini geçirjekdigini we onu şu ýyl Gazagystanyň paýtagty Astanada Iranyň ortaýytyň we Türkiýanyň gatnaşmagyny okatyşygy bet etmek boýunça geçirilen gepleşiklerin tehniki taraplaryny geňeltmegi gödegini tutýanyny öňe sürdi. Siriýanyň hökümeti öýüdüniň foruma gatnaşjakdygyny ma'lum etdi. Goloyda Asad habarçylara beren gurrungyny Soçyda geçiriljek gepleşiklerin gün tertibine ýurtda geçiriljek täze saýlawlaryň we konstitusiýa giydiriljek üýtgeşmeleriň ara alınıp maslahatlaşyljakdygyny aýtdy. Ortaýytyň teklifini uruş döwründe Asady goldaýan töweşçileri harby geňeşçi we jeňçi bilen üpçün eden Siriýanyň esasy ýarany Iran maqullaýar. Şeýlede bu teklifi köp sany sünni pitneçi toporlar goldaýan Türkiýede maqullaýar. Ýöne Soçyda geçiriljek forumyň esasy gozgolançy toporlar we siýasy opozisiýa toporlary şol sany pitneçilerin gödäwçiligindäki ýerleriň häkimetleri tarapyndan ret edilmegi Ortaýytyň planynyň ukyplylygyny wehim salýana çalym edýär. Russiýa Soçyda geçirilmegi meýilleşdirilýän gepleşikleri Siriýada BMG-nyň himayatyna bagdalygy berilen ýöne başa barmadyk ulalaşyklary galkındyrmak uğruna tagalla diýip mahabatlandyrýar. Şol bir wagtyň özünde Ortaýytyň bu plany gepleşikleri Siriýaly Kürt toporlary gatnaşdyryp gatnaşdyrmazlyk boýunça bar bolan oňşuklyklar sebäpli de sonra gastynda galýar. Siriýanyň territoriýasynyň 25 götürümli gödäwçilik edýän we ol ýerde öz awtonom häkimiýetini ornaşdyrmak isleýän PYD Kürt toporunyň foruma çağırylmagyny Türkiýe oňlamaýar. Ankara PYD Türkiýede 10 ýyllyklaryň dowamyna görüşip gelýän Kürt separatist toporlaryň bir bölegi hökmüne garaýar. Geçen hepde Ortaýyt Kürt wekilleriň gepleşikleri gatnaşyp biljekdigini ma'lum etdi. Ýöne Moskwa Türkiýanyň göwünü üçin PYD-ni foruma çağırmajakdygyny belledi. Ýöne Demirgazyk günnäwär Siriýada PYD-niň ýol başçylygyna öz başlyk administrasiýa häkimiýeti Soçyda geçiriljek gepleşiklerde öz başlyk taraplar däldi, häkimiýetlere wekilçilik edilmelidigini ma'lum etdi. Goloyda regiony Islam döwleti ekstremist toporuny ýeňmekde uly iş bitiren PYD, Abaşanyň ýaranlyk edýän Kürt jeňçileriniň iň esasy syýasy ganatydyr.
Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gutarýarys.